3,5 kemre 3,5 Avalon sürýärse basıp çık. Yer samolyot sürýärsin. Basıp barýakan ýa Avalonda Kemrede. Gapdaryndan geçip gidip biläjek maşynyň biri arkamda duran. Tanış bolan oglanlar maşynyň. Hyundai Sonata inline. Hemmeňize salam, oglanlar gyzlar. Bu megdaylaryňa janyňa sagym işläp okap berseňim saman. Bugun kabzordaky maşyn aýtdyma inline. Gatkan oglan gowara. Ýakyn wagtda ýaş oglanyň söýgüsini gazanyp bilen maşyn. Imini Hyundai Sonata inline'ler. 1985-nji ýyllaryň bäri çykarylyp gelýär Hyundai Sonata. Ýöne bu imini inline'ler, ýagny sportiwny varianty. Käbir oglan näme isleýär? Hem maşgalasy üçin hem basanla yürüyen da isleýärdi. Ana yürüýte şolar üçin oglanlar. 2,5 turbo motor berdi. Yürüýüşi samolyot Kia K5'in abzoruny gördüňiz da. Kia K5'in bratishkasy diýseňiz de bolýar, bratow diýseňiz de bolýar. İkisinden oturan motor, korobka, hadovoy şol bir zat. Sarı diskler ýütgeýär, daha sonra içinde kiçijek fortçuklar gaýnajyklar bardyr, bak goýňarlar. Şolar ikisinden bir zat gaýdýan. Hyundai Kia ikisi davno uja bir kampaniya boldy, bilmeýänler üçin aýdyn, köp videomda aýdýan. Bir kampaniya bolanlar. Bu maşynyň mundan başga da SE we SEL komplektasiýasy var. Biz Celias, Hyundai'ň komplektasiýasy biraz bulaşurak. Şu inline arkamyzda duran. Ýöne şunda 5 kamera ýok. Redka 5 kamera gelýär amma Kia K5'in kam edil şoňal GT'si. Mundan başga ýa aýtdym. SE we SL var. Biz Celias şolongam içinde Prastoy gelýär ha. Soň Prastoy panoramasy gelýär. Full gelýär. Ondan başga da Limited var. Limited diňe 1.6 turbo motorda gelýär oglanlar. Bu näme biziň? Inline, şoň üçin 2,5 turbo motor we bilen şoňalyk 2,5 Prastoy motorda gelýär var. SE we SL komplektasiýalaryny düşündiňizmi? Komplektasiýasyna görä maşynyň öňki faralary, bumperi, diskasy we üstüne panorama gelýär, gelenok şol ütgeýär. Bu maşynymyz biziň Hyundai Sonata'ň 8-nji pokoleniýasyna degişli. Enne şu ýerde hemmeňize soraw. Biziň halkymyzyň arasynda şeýle gep bar. 2,5 turbo motor gowy däl. Ýaga degýär. Ýene bir zat, bir giden zat diýerler. Siz nähil garýaňyz 2,5 turbo motory? Men uja şu 2,5 turbo motor ikinji maşynymda 2,5 turbo bolan. Öňki Kia K5'di, nem Hyundai Sonata. Hiç şeýle ziyan görmedim. Hiç zat bolmady. 2,5 turbo motor sürüp ýörüp ýa gidiren, ýa döwülen bir zat barmy? Kommentariýada belläýin şo gep nerden çykýar? Dün agdalamyzyň bir menen maşyn sargady. Kia Sorento. Kia Sorento'ny bilýäňiz 2,5 Prastoy motor bar we 2,5 turbo motor bar. Şu taýda da ýokma, imini Prastoy motor, turbo motor gerekkä. Turbo motor bir hilek diýip aýdýarda. Näme üçin diýsem, hiç zat jogap berip bilen. Şoň üçin siz kommentariýada ýazyň 2,5 turbo motor me 2,5 Prastoy motormy? Men özümden sorasaň, elbetde 2,5 turbo motor. Häzir men şu maşyny size sürüp gorkajak, onuň düşünersiňiz. Näme üçin 2,5 turbo motor diýen? 2,5 Prastoy motor buň ýanyna hiç ýörenok. Indi maşynyň daşwidine baka beriň oglanlar. Halaýaňyzmy? Diskazyna serdiň. Bu maşyn intak nomberlanmadyk. Şu maşyn kim alsa Türkmenistana birinji esi bolýandyr. Kime gyzykly bolsa da maşyn elbetde satlyk, men aşakda nomer goýjak. Arkaň jaňlaşyň. Bärdine de gaş aşýanýa. Bärde diýenýa, ýokarda diýenýa. Prastoyda ol gelenok. Limchetda da gelýär. Limchetda maşyn öňe ýa pultda ýörýär. Munna ýörenok. Ýöne Limchetdiň bir halaýandan 1.6 turbo motory. Ýöne Limchet bularda 5 kamera gelýär. Ana gaşynyň ýanyşy oglanlar. Ýokarda da var, aşakda da var. Şu wagtda videoda marga edip görnýänler. Telefon alýarmyz üçin. Aslında marga edinok bu. Ýöne ýanyp çykdy. Baled edýän Hyundai bilen Kia bilýäňiz. Näme üçin baled edýän? Toyota garamyzda has interesnärak zat çykarýar, has bir gyzykly, iç gysgynç däliçi we bolumeni arzan. Şu wagt Toyota kompaniýasynyň bir maşyn satyp gazanýan puluny Kia Hyundai 3-4 maşyn satyp gazanýanlar. Bu diýmek näme?
maksimum sizin berýän puluňyzy şu maşina siňdirýärler. Düşünüňizmi? Deli Toyota kompaniýasy Camry'ni satyp $3000 peýda görýän bolsa, bir Camry'dan ortalama aýtdym men. Hiç kim bilen oğlum bir maşina näçe peýda görýän da. Hyundai Kia bir maşin satyp $1000 peýda görýär. Düşünüňizmi? Maksimum hemme beren puluňy şu maşynyň içinde da. Ana şo zatda Toyota kompaniýasy näme üçin kellesini ardan ok sebäbi itak olar nomer 1 aray maşyn satmakda. İnken maşyn satýan kompaniýalaryň biri da. Iň köp maşyn satan kompaniýa diýsem Toyota, ýalňyşmaz. Biziň ýurdumyzda da iň populär maşyn Toyota elbetde. Biziň halkymyzam Toyota'ny gatga görýär. Diňe Toyota häzir Hyundai Kia diýäse, ay yok, zapçası yoktur, ustası yoktur, onsu yoktur, mınsı yoktur. Yeni bir zat da Hyundai'nin minusu. Aydık geçelim. Şu yerde kaşağı Hyundai kompaniyanın 2017-18 Hyundai'lar var da. Ana şolar yağ işte hakikaten ama onu kompaniyanın öden boynalı da motorlar yağ içerdi. Şoda adamların näli kellesinde bir korku dörüttü da aray kellesinde galdy şo korku. Onun sondan şu adam häzir alsam yağ içer diýip pikir etdiler, korkýarlar käbir adam alman. Edil sonku 21, 22, 23, 24 sanatlar var. Olong içinde prastoy motorunda da daja yağ içerdik men intihar eştemok. Siz eşten olsanız, bilýän olsanız kommentarda ýazın. Käbir sebäpleri ora olanlar bugun biz hicrak geldik, garankalyk. Häzir reska sürüp görkezjek. Ondan soň dalşy dowam eder. Bu maşynyň wyhlypy barada. Edil bir gülşitli ütköşük wyhlyp ýok, ýönäzmin sürüňde diňletjekse-de. Basýaňyz da turban ses bar. Ana. Şu adam işläp dur wyhlyp erbetdelmi? Ýöne imni basaň da wapşe başgaça. Bulan Elantra enini, Elantra'nın inline var ve Ayratin eni vardır. Inni Spartin variantda. Şonu zavatskoy atjan gülşitlim gelýär. Onam nesip bolsa abzor etjek. Häzir maşyna sürüp görkezýän, dalşa dowam edýär. Biraz konditsioner işledel bolmasa bara, dymyk bir hil howa. Fevral aýyna biz de bolýar odyňa. Knopka, KBH'da sensor berdi. Näme şu sensor goýmandylar bilebok. Halyma tıkladym maşyna ulanlar, şu. Bir hil öwrenşip bolanok. Elbette kamera zadne video ba, berdi neytralka, şungal basmalar, nirkiçe kozan bir hil oýunjak maşyna alçak. Maşynymyz klimat kontrol, salonyň dizaýny odan ýöne. Ýaman gowardym salonyň dizaýny. Cameradan has gowurýan. Bunu sözüm Camera sürpür nawlanlar. Häzir şu ýerde aýdýan Camera bilen deňeşdirýän o Camera'n heyt edýän diýen, men Camera heyt edemok. Prosto deňeşdirmäne zat gerek bide. Şu wagt näme? Şun konkurent, pryamoy konkurent. Camera paşty ikisiniň bahasy ham deňrek, bu bir açyk arzanragam we kaçysy oýunçada şolur zat. Tarpeda berde plasmas olanlar. Şu çalıcı yumuşacıklar ettiler yani berler plasmas olmuştu. Bulan limiterdanna berde proyeksiya gelýär bununla gelen. Rejimler elbette ba, prosto rejim, custom, sport plus, sport. Sport rejimi, sport plus rejimi siz bilýäňiz. Custom özüňe görä sazlap bolýan eken. Biram normal rejimde, abyş normal rejimde sürülýär. Sport plus da maşyn dyzaýa, sportda bolsa dyzaman ýörýär. Launch control elbette ba, motion start üçin launch control gerek. Käbir aýdýar, "Agam bu zaman ýöreýär" diýär. Näçe dızamasa, şonça razgon şart bolýandyr ulanlar. Şoň üçin ýörütü sistemi oýlap tapdylar. Dızama diýär. Maşyn näl basýaňda siz dızanok maşyn reska bada. Näsir korkadyň näsile. Çeşşaş näme? Amerikadan sargalyň men olanlar. Cana. Oturýan ha. Bol Spartin sizeýini şu iki kaptalyň gasyp oturýar. Ken halamadym ana şonna. Udobny oturmak ýöne has bir hili gasyp oturýan da o bilen. Ol Camry'ň arka ýaýna oturaň okda. Ýöne eýlek prostoy komplektatsiýany spakoýny ýaýna oturýan berde iki kaptalyny gapyrga diýilýär da. Şolar çykypdy. Şol saklýar. O da näme sportywny maşyn. Halama tıkladım, bir açık jostrak.
19'luk diska da öyle. 19'luk diska olsa maşin yumşak bolup bilmeýär bolar. Lüboy maşinalarda da biraz jostrak. I to bu sportivny. Bulan prujinler ham biraz jost gelýändir. Näme üçin? Sportivny maşin. Sportivny maşin şu jostrak bol. Ana jost bolan başlap bolýar ýankylar üçin. Basýanlar turban sesi bilen şık edip çykýar bir hili. Onu daşyndan gorkaýna ýöreşini. Raşydan näsen gön bildir ýa-da. Ana mikrofon häzir gön häzir hem daşyndan işledeli. Mende iki mikrofon var bu wagt. Hem daşyndan hem içinden gorkaýan sizler. Ses şaşyny. Maşin mene haladym siz nähili oglanlar? Haranna basaly. Bu maşiny maksimum çaltba daldırmak üçin oglanlar gün polnu basmalylar. Gata ses çykany. Çararak basyp ondan goýýarýaňyz da. Canavar. Turban sen gaty priýatly. Siz eşdirýän okmy bilemok. Şuma izolýasiýa ýagdaýy biraz pesirä eken oglanlar. Şuma izolýasiýa has gowumy kaýsam ýok. Şuma izolýasiýa pesirä eken. Ýöne ýöreş gaty gowy. Yol tutuculuk mesele yok. Bu maşini Hyundai kompaniýasy näme edipdir? Обычно prostoy maşin bolýar enne. Şonu maksimum bolýan olsa sportçy edipdir da maksimum edip. De aýlygan çörýär bol. Невозможно aýlygan çörýär. Olanlar 3,5 motor, 1000 ýanyna razgonno histat. Häzir ofitsialny 6 sekund der, 6 sekunda ýeten okşy. 5 sekundda da çykýar ýüzeçenli. Näme üçin ýöne ofitsialny beýdipdirler onu bilemok. K5 bilen ikisiniň görüşi deň, ikisini köp bolan deňeşdirip gördi. İkisi deňgi düşýär. Hiçde bir-birinden öňüden ok sebäp şol bir agram ähli zady şol bir zat. İkisi bir kompaniýa bolan üçin 3,5 km, 3,5 awal bilen deňeşdireňizde ýakyn ara bu mesele oturtýar. Ýöne oglanyň bir daş arada oturtýar diýär. Edil daş ara planda diýjekler ýöne ýakyn ara 3,5 km-nam awalonam Lexusam oturtýar mesele yok. Ana sportivnja maşin halayan bolsaňyz ýaşulyma padark etjek şuňa inline targaýlyjy oglanlar olarda ýok oglanlar. Ýaşulyň bu maşin halamaya. Bu maşin maksimum malajojny edilen. Diňe ýaş oglanlar sürmeli diýsem ýalňyşmaýan şu maşin. Häzir ýaşulyňyzda sargajak bolsaňyz 2,5 prostoy motor panoramada sargap berip bilýäňiz. Bu inline diňe ýaş oglanlar üçin ýaşullar halamaýar bu maşiny. Ýöne ýaş oglanlar balet sürür, ananaýyn. Kamerada yok da bu yol tutuculuk. Maşinimiz zavodskoy podsvetkaly gelýär, navigatorlyjy. Monitor gat ula däl, ýöne kiçem däl. K5-in has ulumy kadydım. Berde de şol audio sistemi, Bose audio sistemi aýdysy mesele yok. Hiç şeýle JBL-lan izahlanokda. Biz kulçoy dostup badyr oglanlar. Öňkü ruçkalaryna podsvetka ba, ýytkada yok we sensoram ýytkada yok. Şu ýerde men sizi amasly gowy bilen tanıştyraýyn. Green Hill öz ýurdumyzdy öňän üçin amaslydyr oglanlar. Arkaýyna alyň, barlak görüň. 10 ýaş 40 ga şu wagt 10 40 ga we 20 50 ba. 10 40 10 ýaş 40 20 50 guýýanlar ba bolsa araňyzda arkaýyn Green Hill'e geçip bilýär. Ýöreşine halantyňyz palibommy? Kommentariýada ýokman pikirleňizi ýazyň. Wineşni midam gowy mene eýret görüm şu maşyny. Öňünden ýyzyndan gapdan nowdan ýyzyndan şuňalak golum Batman'am diýerler aşgabatdym. İnternetde ozuflar okudum. Şu maşyny sürüp görenler ýazdyr. Köpüsi dowolny maşyndan. Motor korobka hiç perçin tapanok diýär. Bärde 2,5 turbo motor 8 skor korobka gelýär-de. Wagt-wagtyna ýağyn çalsaň, wagt-wagtyna absluşuw desseň hiç mesele ýok diýerler. Sürüp gören bam siziň araňyzda sizem hökman kommentariýada ýazın. Şu ýerde ýene aýtmaz zatda turbo motoruň ömrü atmosferni prostoy motordan gysgadyr. Turbo motoruna şuň kolye atmosferni prostoy motor diýänmi?
Camry'da zatda gelýän, 3,5 motorlar, Camry'da gelýän 2,5, şonuň bary prostoy atmosfer motor dikdi. Turban işle skemasyna öňkü videolarda aýtdym men size. Basýaňyz gulşytylan ýanky çykýan tüse bar, turban içine geçikçe turban hereket etdirýär, o da howa salýar motoryň içine. Motoryň içine de ot diýär, şeýde maşyn süýnýär diýär. Size ne serdim? Yarım Alcantara, yarımam koja gidýändir görýäňizmi? Bär koja, bär Alcantara. Öňem edil şoňalyk. En znaçom hasır ogodan görýär maşyna, inline bagasyň açylyşyna serdim. Görýäňiz şu znaçom. Hiç knopkalar görünen o. Üstüne basmar. Ana şeylerak bagajnik ulanır. Bir zapaska we başga zat ýok berde. Bagajny Camry'dan has giňdirşiň. İksan goýun meselesi syga. Inni köp oglanyň berýän soragy. Kreýetçi diýär şu maşyn. Bizde ne şeyler aksatda da Honda Kia Kreýetçidan ok, Toyota Kreýetçi diýär, şoň üçin Toyota gammadalýarlar. Ýöne şu maşynam Kreýetçi diýär ulanlar. Şu maşynam häzir Kreýe koglap beren oglanlar bar. Rossiýada Honda Kia'dir aslanly taksiler. Rossiýada okap işläp berenler bilýändir. Ýa-da biznes taksi sargasaňyz şuň full gelýändir, ýa-da Kia KB'şiň full gelýär. Men öz tanýan oglanlarym içinde de ba, agdalamyň içinde de Rossiýada şu maşynlar Kreýe edip beren. Şolong hemmes dawolny bilemok. İçine hiç saýtmady. Ay 10 seýle mınsa beýle diýip. Biziň ýurtymyzda da men pikirime çydarmy kaýdy. Kreýetçi diýär diýip Toyota'ňa bakasyny uçurdular da. Kak butda hemmek şalyp Kreýetçi ýalyk. Soňky wagtlar şuňa sowda edýär maşyn gelýär. Ay Kreýe bardy, gip palibom çykýar. Men aýtdym, "Am alyp Kreýetçim ýok" diýär. Ondan näme Kreýetçi dasyn çydamasyn özüň sürjek de. Bilemok. Ya şeýle ýene bir zatda. Ay sowdasy pes. Особенно ýaşy uly adamlar aýdýar, Ford'un sowdasy pes, ýa Hyundai'ň ýa Kia'ň sowdasy pes ýa-da bizde. Am alyp näme etjek? Satjakmy diýär, haýyrlanjakmy? Ýokmy, öwüm sürjek diýär. Onda basy ber. Al 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl şu maşyn hiç ýyl mesele tapanok. Alanam uza ondan soň näme boljak belli däl. Adamlaryň kelesine şu pikir aýyrmasak da Toyota ur hiç adam düşmeýär. Nämemiş Toyota diňe. Çydaýa. Galany resko döwülýär, galanyň ustasy ýok, galanyň zapçasy ýok diýip. Kia Hyundai'ň, Ford'un zapçasy bar. Ýöne şolaň içinden ingimmat Ford'un. Ford'un zapçasy gybadrakdyr hakykatdan. Sowdasam biraz pesrek Ford'un. Elbetde Toyota näle ýanky biziň halkymyň arasynda Toyota'ň polny zady gidenler inni her kim Toyota diýip Toyota'ny alýarlar, şoň üçin bahara uçýar. Dut Camry, dut Tawlon gördüňiz de, şuň baha söýlendiňe. Kstati bu maşyn baha 17.500 $. Kime gadak bolsa men aşakdy nomer goýjak. Arkaňy jaňlasaň 2022 degim ilki kirellan. Galan namja win kodu uradan görüşdirersiňiz, göwnüňiz ýarlasa üstüne düşünýär. Bize gerek ähli funksiýalar bardyr maşynda. Afgon daçyk diýäs bilinni. Daçyk sleeping zone, pawasa daçyk, cruise control, lipistok ba, çapşan ýagdaýyňyzda bärde geçirip bilýäňiz. Elbetde launch control we rule oglanlar. Nähile desiňiz gelýär, sazap bolýan. Sizene gazdarýa maşyn we elektronly ruchnik. 2,5 turbo motor oglanlar. 290 at gücü bar. 0-dan 100'e 6 sekunda diýeten ok. Benzinim kan ýakan ok. Eger basmasaň, ýöne polny bassaň, onda köpräk ýakýar. Oğlan ne ya? Turbo motor başkaça bolýar. Bu maşyn mütäze gelen rolanlar. Arada ustadan çykdy. Gön abzor alym, görkezýän kaktasy diýip. Indiki videolarda haýsy maşyn abzor desin kommentarda belli. Haladyňyz maşyny göwnüňe ýaradymy? Bahasyny degem degen ok. Ýazgan kommentarda şu atdan moment biziň ýurdumyzda $15,000 başlaýar. Inline 20 açy. Renkine degimle barada ütge bilýäňiz onu. Ondan Hyundai'ň ýanky prostoy komplektasiýalary 11.000, 12.000, prostoy panorama 13.000, limitedler 15.000. Bazarda gördüňiz ha bahalaryny. Ýöne egerde Hyundai Sonata alsaňyz, hökman oglanlar inline alın. Ýa-da limited alın. Limitediň bir minusy 1.6 turbosy. Inline'ın minusu biraz jostkyrak ýöne bir hile. Maşynna ho basaňyzda ýörýär-de, lüboy ýerde bassaňyz maşyn ýörýär. Ana şonsu has interesni. 2,5 prostoy motoram erbet ýören ok bilen.
Böyle normal. 2,5 kilometrlik da yürüyüşü. Galanam her kim öz pulunu öz gazanýa, isleýçi alsa olsun. Ana şuňa alap zorurly oglanlar. Hala olsaňyz like, kommentary goýmagy unutmaň. Dostlaryňyza paýdaşyň. Kim nähil maşyna alasy gelip ber. Her biriňize oglanlar öz isleýän maşyna almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun. Dawaýça.